Bolya. Assalamu alaikum mening dostum. Wa alaikum salam. Xitay dilini aýsam, ni hao, wodo, pongyo. Hoş geldiniz Xitay çaylar dukanymyza. Berde Xitaylaň dünýä belli görnüşli çaylar bardyr. Hemmesi marginal, paddelka ýokdur, brato. Şeýle original çaylar bolýan. Beýleki çaylar. Bu çaylar görüp namys edýär. Brato, yüzün aýgyly görünýär, law eýgilikmi? İşte dost. Men gura aladam ma boleyn. Näde baýtjam bilenmi? Yo, pul ýok. Pul ýok diýme, brato. Berde diňe nalis satylýar. Nesse beremiz o, nesse ýok. Bizim Xitaydan alamyza bara, nalis töläp alýar. Olar bara, nesseň nämedigini bilen oklar. Duray ho. Nemem. Pul mesele däl o, pul mesele däl. Pul köp o. Gurrun netme. Olla, yeni bir gedek. Hoş geldiniz Xitay çaylar. Ine, hay sayırık, brato. Ne bu çay var ya, şu çay. Aha. Davlenya petel diyen çay. İnha, rahatlandırıcı çay. Spakoy. Spakoyne diye. Bu olsa. Ine bu olsa. Aşağıdanın kovulaya. Ha, doğru. İnha, bu olsa. Beynin vitamini çay. İnha, bu olsa yürücüğün çay. Şu çay. Aha, bu olsa. Gece karakolluğa tren saydaşı. Şu çayları içen ha. Hiç hili derman atmak gerek gelir. Nerede? Xitaylar var ha. Aslında hiç hili derman atyan derler. Dine çay bile beceriyarlar. Liboy derdi. Ne ettin ay? Owo. Onna wara bilen hemmeden alayın men. Owo. Emma işten maňa. Ha. Maňa. Ha. Xitaýa äki diýen çay gerek. Näme gerek? Xitaýa uro diýen çay gerek. Ne bu? Dost, berde agestva mı? Berde dine çay satyan o. Agestva var da o biletti bu. Dur. He? Gayrat edip dost. Birinin maňa aýdan da dek. Şu taýda var. Çayma diýdiler. İçýäňe. Gün oturan ýerinden Xitaýa ýöre diýär. Bar, bir çay var. İçýän bolýan. İdil Xitay'a gelen ýa bolýan. Şey diýäýdi. Ağam onu maňa gayrat et. Özüň bir zat et. Uradayda gadyryňy der. Bu çaylaň diňe saglyňa peýdallar. Eýsem, jadyly güýjüm madyr bu zatlaň. Näme aýt berýän o dost sen? Ullo Kanadama oýadam o. Sen Xitay'a gidesin gelýärmi ýa ýokmy? Gelýär. Gelýärmi? Gelýär. Onu häzir. Şunu iç. Nämäni? Ondan soň görürsiň. Ne? Şunu iç. Gün Xitaýa gidýän ha? Gönü. Beybe. İçin çayım nämeke? Ninni bilerkim. Ni hao. Ni hao. Wo Yashitsu. Wo Amanze. Wo Azat.
Yaxşı zu. Kim bu? Kim o? İlkinci edek Xitay dilinin Türkmen diline meň diýende göz ýetirdim o. Bilaň amaňyzy bizden ýaly. Türkmençe gurlayan mı? Türkmençe gurlayan da. Wizi Türkmen mam. Tasmıdan bildiren hak mı? Yo, absolut Ne bildirin yaptın o. ay? Ağam siz azıcık imperatora meň diýen ýöne bir absolut meň diýen ok. Garry kempir müň mi desen kıyıf olmaz diyara. Yaxşı armağanlı olsun o. Ödüňe ýeret. O, siz näme berde ýaşaňyzmy? Ya, bizim seviyalı. Yankı dile, sile, dizi, tizi açıklaşmayacak olup. Saydan içtik, olam gönü kıtaya şurada. Ay sonundan beri ilmi de gayet bilmem şu tayda gezip görüz. A, bärik gelmeniň sebebi näme? Nevis dost, nevis. Benim özüme aslını çuğdu ya. Kıtaydan harit ketip satya. Şu gerek pulum ekonomik bolup, çay ve şunu içten biletsiz gün Kıtay'a düşüp bola deydiler. Şu çay içtik, ile de Kıtay'a düştük. Dost, sen ne işleyen? Senim sögdöger mi? Yok, ağam, men yazıcı yazıp bolýan. Ha? Senariýa diýen. Yaxşı näme diýer abi? Birinin üstünden yazıp, gününü özüyanda. Yo, beýdim ağam. Men senarist, sahna, kino üçin senariýalar ýazýan. Senim teleköşü olyan da dost. Näme teleköçü ağam, men şumen teleköçü däl men. Harp satyan da. Mankada çıktası yok, ikide çıktası yok. Doğrudur. Ağam, men var alhamdülillah, onuň bir del ýurdagy dedim belli bolup şu taýda bir çay bar diýdiler. İşten del ýurdagy diýen diýdiler. Menem şonu içip gördüm bolin. Inha, sizi ýaly menem. Humay, çay getir o. Şu çaydan iç. Çayda süýdüň tagam bar içinde. Edilýänça saglan süýdüň tagam maýaly. Nerede? Çayın içinde. Algamiyeli uğradı ha. Edilöýdi. Şu an çay içinde tıkır otlap öğreniyor. Aýtma. Şu Xitaylara kalsa var ha. Çay, süýtler del. Etle diyorum çıkayalar olsun o. Kalkması çay mı? Oğlullu, men magazyny ýapjak o. Beýtmäň däro. Oğlullu, näme işläp bördüň da? Bize bara. Çay berämek bar eken. Bir Kıtay'da lemiş yapıyor. Oktay däl o bäsi. Ofso. Akşam düşkütüptür ha. Oyun. Başla. Yine bir de hayran ettik ha. Yürü. Böyle bekliyor diye ki. Ofis diyelim. Alağım netibesin. Şu yeni doktorda gelýär da size. Böyle da var. Sağ olam. Hazır. Ay. Hayır. Yaş go çay eken doğru. Edil, kayıt ýaly bolmaly şu an. Go çay. Şu go biz şu çay var ha.